Salam Ata Vatan TV kanalının mehriban müştokları. Hormatly tomaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Pakistan'ın Milli Logistika Korporasiýasynyň ýoldaşçysy bilen gepleşikler geçirildi. Qazaqstan bilen Täjikistan 1,12 milliardlyk ilalaşyklary gol çekdi. Tomiko Itoko dünýäniň eň ýaşy uly ýaşaýjysy. İlkay Gündogan ýene-de Manchester City toparyna gaýdyp geldi. Pakistan'ın Milli Logistika Korporasiýasynyň ýoldaşçysy bilen gepleşikler geçirildi. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginde Daşary işleri ministri Raşid Meredow bilen Pakistan'ın Milli Logistika Korporasiýasynyň ýoldaşçysynyň arasynda duşuk geçirildi. Duşuň dowabyna taraplar wagtyň syňagyndan geçen Türkmen Pakistan gatnaşyklaryny münden beýlekem ösdürmek üçin uly mümkinçilikleriň bardygyny belediler. Hususan uly logistika pudugyna hyzmatdaşlygy ýoly goýmagy ünsü çekmek bilen ykdysadyýat ulgamyna değişli meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň başlangyçly ulug syýasatyny nazara almak bilen Söhbetdeşer Seytiň ýurtlarynyň has gowy ykdysady integrasiýasy üçin üstaşyr geçirilýän ýükleriň mukdaryny köpeltmegi, gümrük amallaryny ýeňilleşdirmegi, port infrastrukturasyny işçileşdirmek öz içine almak bilen ulug üstaşyr geçirgilerini ösdürmek boýunça hyzmatdaşlyk etmek mümkinçiliklerini aralyp maslahatlaşdylar. Qazaqstan bilen Täjikistan 1,12 milliardlyk ilalaşyklary gol çekdi. Şu ýylyň 21-22 awgust aralygynda Qazaqstanyň prezidenti Kasym Jomart Tokayew Täjikistanyň döwlet saparyna bolup, Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahman bilen duşdy. Doşlukda Qazaqstan bilen Täjikistanyň arasyndaky sowda ykdysady we maýy goýum ulgamlaryna hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin ägirt uly mümkinçilikleriň bardygyny ünsürildi. Şol saparyň çäklerinde iki ýurdun hususy pudugynyň wekilleriniň gatnaşmagyna işewiler forum geçirildi. Forumyň çäklerine umum bahasy 1,12 milliard dollara barabar bolan 14 san täjekçilik şertnamalaryna we ulalaşyklaryna gol çekildi. Mundan başga döwlet saparynyň barşyna iki ýurdun baş tutanlarynyň gatnaşmagyna Qazaqstan bilen Täjikistanyň hökümet wekilleriniň arasynda 16 resmi nama gol çekildi. Şeýlekem Kasym Jomart Tokayew we Emomali Rahman elektron hökümet taslamasy boýunça hyzmatdaşlyk etmek babatda gurnulan tanışdyrlyş çäresini şeýlekem owa hojalyk önümleriniň hemde milli tagamlaryň sergisine gatnaşdy. Tomiko Itoko dünýäniň eň ýaşy uly ýaşaýjysy. Tomiko Itoko Ýaponiýa Asiýa şäheriniň 116 ýaşyndaky ýaşaýjysy bolup, häzirki wagtda dünýäniň eň gary ýaşaýjysy hökümde Guinness Rekordlar kitabyna girdildi. Bu barada bu kitabyň resmi saýtyndan habar berilýär. Ýaponiýanyň raýaty goloýdy 117 ýaşyndaky ispan raýaty Maria Branyas'yň aradan çykmagy bilen dünýäniň eň ýaşy uly ýaşaýjysy derejesine eýe boldy. Tomiko Itoko Ýaponiýanyň Hyogo prefekturasynyň Asiýa şäherinde Garalar öýünde ýaşaýar. 3 ay mundan ozal Tomiko 116 ýaşyny beledi. Garalar öýüniň işgärleri eşitiş ulgamyna kynçylyklara garamazdan 116 ýaş zenanyň ara gatnaşykda bolmagy halaýanyny belleýärler. Tomiko Itoko 20 ýaşynda durmuşa çykyp 4 çagasy boldy. Häzirki wagtda onuň agtyklary we çoğuluklary bar. Mälim bolýar Tomiko Itoko 2023-nji ýylyň dekabrynda 116 ýaşyndaky Fusata Sumi aradan çykandan soňra Ýaponiýanyň eň gary raýaty boldy. İlkay Gündogan ýene-de Manchester City toparyna gaýdyp geldi. Yarım goýrakçy Ilkay Gündogan Angliýanyň Manchester City toparyna gaýdyp geldi. Bu barada ingliz topary habar berýär. Asly türk-german futbolçy bilen 1 ýyllyk şertnama baglaşyldy. Mundan ozal Gündogan Ispaniýanyň Barcelona toparyna oýnady. 33 ýaşyndaky Gündogan 2016-2023-nji ýyllarda Angliýanyň Manchester City toparynyň düzümine çykyş edip, bu topar bilen köp sanly kuboklary gazandy. Ol 5 gezek Angliýanyň çempionu bolup, 4 gezek Angliýanyň kubogyny, 2 gezek Angliýanyň Liga kubogyny we 2 gezek Angliýanyň Super kubogyny gazandy. Şeýlekem ol Çempionlar Ligasynyň kubogyny gazandy. Ilkay Gündogan ingliz toparyndan ozal Germaniýanyň Borussia Nürnberg we Bochum 2 toparlaryna çykyş edipdi. Ilkay Gündogan Germaniýanyň milli ýygyndysy bilen 82 duşlukda oýnady. Goloýda ol Germaniýanyň milli ýygyndysyna karýerasyny besetdi. Ine mehriban müştaklar Ata Vatan TV'de saylanan habarlar ýepleşigimiziň şuňky sanynda size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Ýepleşigimiziň indiki sanynda görüşýänçek hoşta bolun.